Türkmenistanda kepegiň gytçylygy dawalara sebäp bolýar we basa-baslyk döredýär. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky çeşmesiniň fevralyň 2-nji ýarymynda Daşoğuz vilayetinde suraty düşüren video ýazgysynda kepek getiren ýük ulagynyň daşynda uly basa-baslygyň dörenligini görmek mümkin. Gülistan Geňeşliginiň 7-nji brigadasynyň ýaşaýjylary şol sanda aýallar we çagalar ören gyzgalaňly ýagdaýda öz paýyny almaga tinançýarlar. Bu ýerde kepegiň paýlanmagynyň düzgünleriniň jekmejeklerine, möçberine we bahasyny degişli goşmaça maglumatlary almak häzirlikçe ýeterli bolmady. Azatlyk radiosyna yerli häkimetleri bilen habarlaşmak hem başartmady. Uny weýan kärhanalar tarapyndan gallanyň galındasyndan öndürilýän kepek esasan mallaryň we guşlaryň iýmitlenmegi üçin ulanylýardy. Käbir maglumatlary görä soňky wagtda ýurtda unyň gytalmagy we gymmatlamagi sebäpli ýurdun ýylaty esasan owa ýaşaýjylary kepegi iýmitlenmek üçin alýarlar. Diňe fevral aýynyň dowamında Türkmenistanda unyň bahasy 2 hisseden gowrak gymmatlady. Beýleki azyk haritlarynyň bahasy 70 we 100% aralygynda ýokarlandy. Kepegiň defisiti we ony satyn alma ugrundaky dawa-jenjele Türkmenistanda ençime ýyl bäri häli şindi ýüze çykýar. Azatlyk radiosy Daşoğuzdaky kepek problemalaryny geçen ýyldan bäri ýakyndan iýdarlap gelýär. Dekabr aýynda welaýatyň ähli bazarlarynda döwlet bahasy 30 tenge bolan 1 kilogram kepegiň bahasynyň 1 manada çenli gymmatlandygy belli boldy. Netijede welaýatyň Gurban Sultan Eje we Niýazow adyndaky etraplarynyň merkezlerindäki galla dukanlarynyň öňünde döwlet bahasyndan her maşgala 20 kilogramdan satylýan kepegiň uzy nowatlary döredi. Dawa-jenjeleň dören halatlary boldy. Munyň bilen bilelikde regionda kepegiň gara bazary döredi. Ýanwar aýynda Mary welaýatynda kepek ýaly mal iýminiň gytçylygy güýçlenipdi. Olary satyn almak üçin adamlar nowata ýazylmaly bolupdy. Käbir ýerlerde talonlar girdilipdi. 30 kilogramlyk bir haltasy 9 manada durýan kepek nowatyny azaltmak maksady bilen resmiler kepek satyn almaga talon girdip, onu ýöletiniň mal bazarynda ýylata paýlap başladylar. Indi hem kepek dukanynda nowaty durulýar, hem de mal bazarynda odal aşamdan talon nowatyny durýarlar. Dip marly ýaşaýjy ýanwaryň ortalarynda gurrun berdi. Marda kepek nowatlary ýanwaryň aýagynda da kemelmedi. Yerli häkimetler nowaty ýazylmak isleýänlerden pasportyň nusgasyny talap edip başladylar. Onuň üçin bir hepde ýa-da 10 gün öňünden ýazylmaly. Nowaty ýazylmak üçin dukanyň öňünde bir näçe günnäp giýjesi bilen nowaty durmaly. Nowatyň ýeteninde dukan eýeleri seni sanawy ýazýarlar. Ýöne owa ýaşaýjysy bolsaň da, seniň şahsiýetini tasdiklaýan pasportyň nusgasyny talap edýärler. Dip yerli çeşme 22-nji ýanwarda Azatlyga habar berdi. Onuň şeýlede bellemegine görä ýaşaýjylar kepek nowatyny ýitirmek gorkusy bilen dukana baryp habar alyp durdular. Sebäbi nowaty duran käbir alyjylaryň unudulýan halatlarynyň bolanlygy aýdylýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary bu mesele boýunça Mary welaýatynyň häkimetleri bilen habarlaşmaga tinançanda düşündürüş we resmi kommentariýa alyp bilmändi. Türkmen häkimetleri we döwlet habar beriş serişdeleri ila darasynda kepege bolan talaby we ony satyn alma ugrunda döreýän kynçylyklary düýpden agzaman gelýärler.